Assalamu alaikum hormatly adamlarım. Garaşda baqi tarap yurdumuzdaqy täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýar. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna Mehriban Kıblasy Melikuly Berdimuhammedowyň ardan çykma derarly gynanç hatlar gelýär. Onuň aly hedraty Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanuly Berdimuhammedow siziň aly hedratyňyz, siziň Mehriban kakaňyzyň ardan çykany barada habary agyr gussa bilen kabul etdik. Katar döwletiniň halkynyň adyndan hem hut öz adymdan size we siziň maşgalaňyzdan duýgdaşlygymy hemde çuňur gynanjy beýan edýän. Beýik Allah Taala'dan merhumyň jaýynyň jennet bolmagyny dileýän. Goý beýik bir bar size sabr hemde güç kuwat bersin. Tamim bin Hamad Al-Thani Katar döwletiniň emiri. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna Mehriban Kıblasy Melikuly Berdimuhammedowyň ardan çykmak derarly gynanç hatlar gelýär. Hormat prezident we Gurbanuly Berdimuhammedow Katar döwletiniň emiriniň ornatary Abdullah bin Hamad Al-Thani, Katar döwletiniň premier ministri, içeri işler ministri Khalid bin Khalifa bin Abdulaziz Al-Thani, Ermenistan Respublikasynyň premier ministri Nikol Pashinyan, Malaziýanyň premier ministri Tan Shri Muhiddin Yassin, Polşa Respublikasynyň Türkmenistanaky adatyndaşary we dowlat ýarlyçysy Rafal Paborski, Somali Federasiýa Respublikasynyň Türkiýe Respublikasynyň elçisi Jama Abdullahi Muhammed, Türkmenistanyň Kalkuttadaky hormatly konsuly Hindistan Kasmukh Shah, Türkmenistanyň Çennaýdaky, şeýle Tamil Nadudaky hormatly konsuly Hindistan Ravi Abbasami, Rusiya Federasiýasynyň federal ýygnagynyň geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko, Birleşen Milletler Guramasynyň ilat ganatynyň Türkmenistan boýunça sebitleýän direktory Julia Valeza, Fransiýa Türkmenistan medeni hyzmatdaşlyk baradaky assosiasiýasynyň prezidenti Christian Burdey çuňgur gynançlaryny bildirdiler. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Hytaýyň atçylyk senaty assosiasiýasynyň başlygy Jia Yolin, Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenatlary atçylyk birleşiginiň baş direktory, Halkara Ahalteka atçylyk assosiasiýasynyň agzasy Abdul Jelil Gihadi, Türkiýanyň Marmara Topary strategik we durmuş maksatly gaznasynyň başlygy Akkan Suwer, Rusiya Federasiýasynyň Tatneft açyk paýdarlar jemgyýetiniň baş direktory Maganov, Kargalux kompaniýasynyň prezidenti hem baş direktory Richard Farson, hemde şu kompaniýanyň vice-prezidenti, şeýle maliýe direktory Maxim Strauss, Aslam Ötüş Bankynyň toporunyň hormatly prezidenti Ahmed Mohamed Ali Almadani, Spaka Systems International Monaco kompaniýasynyň prezidenti Ilham Ayun, Hytaýyň International Ltd Milli Neft-gaz korporasiýasynyň Türkmenistanaky baş direktory Chen Huailun, Zalya Salenia kompaniýasynyň başlygy we baş direktory Erva Derra, Rusiya Federasiýasynyň Gazprom açyk paýdarlar jemgyýetiniň Türkmenistanaky wekilhanasynyň direktory Ayrapetyan, Clive and Cord Javalas kompaniýasynyň ýerine ýetiriji direktory Peter Scott, Rusiya Federasiýasynyň Vazrajdenye kompaniýasynyň ýolbaşçysy Bukoto, Türkiýanyň Istanbul Universitetiniň Cerrahpaşa ýokary okuw mektebiniň rektory Nura Aydyn duýgdaşlyk we golluk sözlerini beýan etdiler. Watanyň wepaly Melikuly Berdimuhammedowyň ady biziň ýüreklerimizde hemişelik saklanlar diýip gynanç hatlaryny belenelýär. Watan habarlary ýetirmede dowam edýär. Türkmen bedewynyň milli bayramynyň dawaralary ýokary ruh bilen besenýär. Milli baýlygymyz bolan Türkmen bedewynyň hem Türkmen alabaýynyň ilkinji gedek bilelikde belenýän bayramy bu ýysançly wakalaryna goşýar. Şugun Türkmenistan prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynda geçirilen şäherler ýurdumyzyň ähli ulardaky ötüşleriniň öz boşly beýany urly. Türkmen bagty atysynny arkadagy Iqbal Bedew. Hormatly prezidentimiň adamzat sivilizasiýasynyň taryhy bilen aýakdaş bolan ahalteki Bedewi, ençem asyrlaryň dowamyny özüne mahsus bolan güýç kuwatyny, gözürlügini we akyllygyny ýitirmän gelýär. Dünýä bedewleriniň şahs hasaplanýan ahalteki atlary ýer döwürlerden bäri halkymyzyň genji baýlygy, göz guwanjy, köňül buýsanjy we halal milli miras hasaplanyp gelipdir. 2011-nji ýylda geňden bellenip geçirilen Türkmen bedewiniň bayramçylygynyň esasy aýratynlyklarynyň biri welaýatlarda gurulan atçylyk sport toplumlarynyň açylyş dawarlarynyň bolup geçmegi. Hemde hormatly prezidentimiz teleköpri arkaly atçylyk sport toplumlarynyň her biriniň açylyşyna akpata bermegi.
at şapşygynyň ýeňjilerine gymmat bahaly awtologlaryň gowuşturulmagy şol ýyllaky bedew bayramynyň ýatdan çykmajak şöhratly wakalar boldy. 2011-nji ýylyň aprel aýyna giňden bellenip geçirilýän türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli geçirilen dawarlar Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumyna geçirildi. Bu ýerde gurnalan dawaranyň marşyna hormat prezidentimiz toýluwatyny geyip, Şagadam atly ajaýyp ahal-teke bedewine atlanyp, Syn meýdançasyny bedewli gezip etdirmegi, Şagadamyň belentden ýanglanýan aýdym sadyň asyna täsin oýunlar görkezmegi, soňra Şagadam bilen aýlowyň çapy ýodasyna çykanyna, bu giň meýdandan asmana göterilen ak kepterleriň biriniň mertebeli prezidentimiň sag egine gonmagy, hormat prezidentimiň Şagadamy çarpaýa galdyryp, öňe okturylyp bütün aýlow ýodasyny atşapdyryp geçmegi märekeni haýran galdyrjy, arşy gudrat bolup dawarlandy. 2012-nji ýylda geçirilen türkmen bedewiniň bayramçylygy täsirli wakalara baýlygy bilen tapawutlandy. Köpetaň eteginde gödel günjekde ýerleşýän halkara atçylyk sport toplumy dawara gatnaşjylary we myhmanlary bayramçylygy mahfuf ýagdaýda garşylady. 2013-nji ýylda türkmen bedewini başlanan dawarlar giň ýerim däwrlendirildi. Muňa akalyň dag eteginde halkara atçylyk sport toplumynyň golaýyny, şöhratly ahal-teke bedewi polotla başlanan heýkeller toplumynyň açylyş dawarasynyň joşguly geçirilmegini, soňra Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumyny, hormat prezidentimiň dawara gatnaşjylaryň şowkunly el çarpyşmalary rasyny meýdançaga gelmegi, bagtyar atly bedewiň dürli hereketleri, gowun götürji oýunlary, seýkin ýöremegi, diňe ahal-teke bedewlerini mahfuf ýagdaýda ýorgulamagy, çapywaryň emrine maýil bolan bedewiň dawara gatnaşjylarda täsir galdyrdy. Soňra milli liderimiz Akhan atyna atlanyp aýlowyň çapyşyk meýdançasyna çykmagy, Türkmenistanyň prezidenti yaralı güýçleriniň belent serkerde başdy. Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy boýunça dördülen yaralı güýçleriniň we içeri işler ministrliginiň atly goşun harby bölümleriniň şeride ýurdumyzyň ähli welatlarynyň gelen atly ýigitleriň toporlarynyň wekilçilik edýän dawaraly atly ýörüýüşi gatnaşjylaryň başyny çekip gelýän döwlet başlanymy dawaraly ýörüýüşi açmagy, hormat prezidentimiň gatnaşmagyny köpetdaň etegindäki ajaýyp giňişlikde ýerleşýän halkara atçylyk sport toplumyny türkmen bedewini başlanan bayramçylyk dawarlarynyň dowam etdirilmegi, köp ýyllaryň dowamyna çeken netijelik hemde halal däkmeti üçin atçylaryň toporuny dawaraly ýagdaýda döwlet sylaklarynyň gowuşturulmagy täsirli wakalaryň aýdyň suwtnamasy. 2014-nji ýylyň şöhratly wakalaryny hormat prezidentimiň gatnaşmagyny Adyr Owaty urlan Ýanardağ adly bedewiň heýkeli oturdulan binanyň açylyş dawarasyny, soňra bedew bayramçylygy münasibetli geçirilýän dawarlaryň ahal-teke atçylyk sport toplumyny dowam etdirilmegi, dawaranyň dowamyny türkmen çapyklaryň lywatyny geynen, hormat prezidentimiň çapy ýodasyny çykmagy, Garahan adly 7-nji belgili bedewi atlanyp, Halipa çapyklaryň arasyna geçirilen bätleşikde ýeňji bolmagy, Halipa çapyklaryň arasyna geçirilen bätleşiň ýeňjilerini syýralamak dawarasynyň hasam gyzykly bolmagy, bu çapyşykda 2-nji we 3-nji orna münasip bolanlara awtologlaryň açarlarynyň gowuşulmagy. 1-nji orny üçin bolsa hormat prezidentimiz ajaýyp Bekhan adly bedewiň bayrak berilmegi, milli liderimiziň sowgat berilen bedewi atlanmagy, halkymyzyň ak ertirleri gadam masýanlygynyň şahyrany şöklenilmesi boldy. 2015-nji ýylyň bayramçylyk dawarlarym taryhy wakalar bilen dowam etdi. Döwlet başlarymyzyň başlangyjy esasyna ýola goýulan ýetkinjek çapyklaryň bätleşigi açynaslygy howesek ýetkinjekleriň arasyny hasam giň olawy boldy. Ýeri gelen aýtsak, milli liderimiziň başlangyjy bilen badyrga berilen ýetkinjek çapyklaryň ilkinji bätleşigini açapmaň, oňa ýyda getmeň inşe sırlaryny atasyndan ýerginsizlik bilen öwrenýän arkadan prezidentimiň agtygy Kerimiň ýeňji bolmagy, yetkinjekleriň arasynda uralýan bätleşikleriň ähmiýetini we derejesini belinde götürdi. Şeýlelik bilen özüniň ýeňişini dawarlandyran Kerim bu bätleşige ak ýollarda ödüp, oňa gatnaşan yetkinjekleriň sanynyň ýetgiderli artjakdygyny ynam bildirdi. 2015-nji ýylda hormat prezidentimiz Türkmenistanyň halk atşynasyň Türkmenistanyň hormatly adynyň daqylmagy bolsa, ähli ýürekleri buýfançdan oldurdy. 2016-njy ýylyň 21-nji aprelini Türkmen bedewiniň bayramynyň öňsirasyny Aşgabat atçylyk sport toplumyny hormat prezidentimiň gatnaşmagyny açyk manýaja ulanmaga bermek dawarasy. Şol ýylyň 22-nji aprelini hormat prezidentimiň gatnaşmagyny täze gurulan halkara ahal-teke atçylyk sport toplumynyň hemde ahal welatynyň Göktepe etrawynyň Kärdek geňişligini aba Annaýew owasynyň açylmagy, hormat prezidentimiň milli gymmatlyklaryna goýýan belin sarpasynyň aýdyň misallardyr.
Soňra ahalteki açylyk toplumyny gahrman arkadamyzyň sunwat ustatlarynyň çykyşlaryna tomaş edip barşyna, toplumyň şägine hatara gurulan agoýlary ýakynlaşanyna, ýurdumyzyň nurany asmanyna, watanymyzyň garaşlygynyň 25 ýyllyk şanly senesini alamatlandyran akepterleriň 25-ti peýda bolmagy. Hormatly prezidentimiz toplumyň şägi bilen aýlanyp, tomaşaçylaryň münberiniň öňündäki meýdança gelip, miras atly nurany bedewini çarpaýa galdyrmagy, halkymyzyň belent ruhuny, ýurdumyzyň ösüşleri, uly üstünlikleri bolan önemli gadamyny alamatlandyran pursatlary urildi. Bu ýerde galkynyş milli atysyndaky oýunlar toplarynyň agdalarynyň durmuş toýunyň şuwunky dawrlaryň bedegini öwürmegi aýratyn bellärlikdir. ýylyň bedew bayramçylyk dawarlaryny, Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltek açylyk toplumyny, ýylyň iň owadan ahaltek bedewatly halkara gözellik bätleşiginiň geçirilmegi, gahrman arkadamyzyň bu ýerde gojurly ata atlanyp gezim etmegi, ahaltek bedewlerini goýulýan hormat sarpadan aýdyň nişan boldy. Hormatly ýyleşler, gadyrly mehmanlar, ine häzir Kerim Ulynyň seýislen miras atly ajaýyp ahaltek bedew bilen Halifa çapsuarlaryň bätleşigine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň ustad Halifa çapsuary, Türkmenistanyň halk açsynasy, gahrman arkadamydy ul hormat bilen ine dawaralar meýdançamyza çagyrýar. Ine mehriban ýyleşler, gahrman arkadamyz uly mehr bilen milli däp desturlarymyzy ýerip mehriban käbesiniň Oğlavat ecemizin dokan alaçasyny ine mirasyň boýunna dakýar. Ine şeýle asylly ýörelgeler Türkmen halkynyň ganyna bar. Ine Ezber çapsuar Kerim Uly öz atasynyň şuwunky halifa çapsuarlaryň bätleşige gatnaşmagyny haýyş edýär. Ine mehriban ýyleşler, şeýle ajaýyp görnüşleri tiňlamak elbetde himmämiz üçin buýsançly bolsa gerek. Sebäbi gahrman arkadamyz ata atlanyp çapy ýodasyna çykyp at çapmagyň, at bilen hemdem bolmagyň, at bilen hem söhbet gurmagyň ustady. Ine bugunkunde gahrman arkadamyz häzir agtygy Kerim Ulynyň seýislen bedew bilen ine şeýle pursatlary tiňlanynda atawaba gelýän Halifa şägirtlik ýoly biýikdär ýadyma düşýär. Ine aşynatlyk babatda, halifa şägirtlik babatda gahrman arkadamyzyň aňyrdyna atlara bolan söýgü, atlara bolan buýsan çatyr. Ine öz agtyň bilen at çapylýan ajaýyp çapy ýodasyny gezim etmeň, ahalteki atlaryna söýgü bildirmeň özüniň ajaýyp manysy bar, mazmuny bar. Berekella halifa şägirt. Ine halifa şägirt şeýle de bolar. Ine de gahrman arkadamyz öz agtyny byzanyp, onuň seýislen mirasyna atlanyp, şapy ýodasynyň mirasy öňatdyryp barýar. Ine de diýleşimiz ýaly mehriban ýyleşler, mirasy görýärsiňiz, gaýdysyz hemde düşümlüğünün nesli. Häzirki sine diýen mirasymyz ugur boýunça ýere degişli. Ine de mehriban ýyleşler, gahrman arkadamyz agtygy Kerim Ulynyň seýislen mirasy bilen ünteriň mehriban ýyleşler. Ine de atlar ýola düşdiler. Ýaşly ýagany ýatyrdy. Ine ünteriň mehriban ýyleşler, atlaryň eýlän gorlary. Ine häzir bolsa mehriban ýyleşler görüşüňiz ýaly ýarsyn ýüri çekýär. Elbette ende kaçaran komoramay var. Şomşerimine atların korunları üyütlemekle mümkün. Hazret iyleşimde yar karasakya. Yöne miradın aya vuruşuna deredim. Miradın aya vuruşu görnetini ütmöttü. Yine indi bolsa mirad teylekatlardan ömüzayını yok. Yani yine de kargı bilen miradın arasındaki dartmıllı kordatları dinedin. Diyedin acayip görnüşler. Elbette halifalar buğunky soyununu öz mutladıklarını görkezýärler. Elbette yine şeýle ajaýyp kordatlar bilen at çapşygy dowam edýär. Yine de atlar tawpagyndan dogry ýola düşdiler. Diyedin dartmylly kordatlar halifalar öz atlaryny öz erkine
şu yerde de özünü mutlaqlığını görkedim. Mirazı bir nime ıqla vurdu. Miraz gördü diýden düşvi. Duygur bedew qahman arkadamydyň ýediýän hereketlerini duýdy. Şularny düşünüp inen ýokdurlýa. Onuň goýnugyndan çykýan ot çapy ýolady tartyryp gelýär. Otarpyn Allah diýerdim. Dokma daraklarynyň ýa-da inede qahman arkadamyz kellanyň birinji bolup geçmekde başarýar. Gözüň aýdym qahman arkadamyz, gözüň aýdym ilim günüm. Hormatly mehmanlar, aşnaatlar ine bu günde at çapmaň, at deýislemeň beýik ustady. Şulugurda bizim mektep bolup durýan qahman arkadamyz öz ustadlygy bilen beýleki halifa çapytwarlary perwermän pellahana birinji bolup geçmekde başardy. Ine mehriban illeşler tiňleşiňiz ýaly. Qahman arkadamyzyň ezber çapytwar agtygy Kerim uly berdi Muhammedow. Öz deýislen atyny da büýsenýär, qahraman atasyny da büýsenýär. Türkmenni ýere ýerden tur ataňmyr, ataňdan soň atyňy diýipdirler. Diňe ýeňişler hede ýaran bolsun. Qahraman arkadamyz, janyňyz sag, başyňyz belent bolsun. Filah terpaýyň gutly bolsun Miraz. Filah terpaýyň gutly bolsun. Qahraman arkadamyz. Goý hemişe şeýle ýeňişler, şeýle filah terpaýlar dowamly bolsun. Dowamly bolsun. 2018-nji ýylyň wakalaryny sersalanymyzda Qahraman arkadamyzyň atlaşmagyny ahaltikaçylyk toplumyny dawarlaryň geçirilmegi, ak renkli, ak ýol bedewini atlanmagy, hemde elini alawaýyň güjüni alyp onu ýokary galdyrmak bilen sowkunly el çarpışmalar aslynda köpçülüge görkezmegi. Soňra çapy meýdançasyny milli liderimiziň ata erketmeginiň ajaýyp ustatlygyny görkezmegi köňüllere kanat berkledi. ýyla geçirilen Türkmen bedewiniň bayramçylygy taryhy wakalara baýlygy bilen Türkmen halkynyň ýadyny müdümlik galdy. Ahaltikaçylyk toplumyna geçirilen dawarlarda hormat prezidentimiz asyrly däwe ýerip, dostuň nişan hökmüni Rowana atly atyň boýunyny käbesi oglabat ejäniň ören alajasyny dakmagy, atly gedim etmegi, milli liderimiziň bedewi çapy ýodusyna çykaryp, bu ýere ýygnanalan el çarpışmalar aslynda gedim etmegi. Soňra döwlet başlarymyzyň ajaýyp bedewde çapyp, tomoşaçylaryň öňünden geçmegi, zamananyň arşa galkym bolup dawarlandy. 2020-nji ýylda hormatly prezidentimiz Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawarlara gatnaşmak üçin ahaltikaçylyk toplumyna gelmegi, bu ýerde bayramçylyk aýdy misallarynyň ýanglanyp ruh bilenlik döretmegi, toýuň şatlygyna şatlyk goşdy. Ýurdumyň äkli atşynatlarynyň adyndan toýly diýen ajaýyp bedewin milli liderimize sowat berilmegi. Hormatly prezidentimiz welaýatlaryň bayramçylyga gatnaşýan hormatly ýaşullaryny, bekişli bedewleriň şöhratly taryhyny dowam etmegi, uly goşunt goşýan atşynatlaryň ählisine minnetdarlyk bildirmegi. Ajaýyp atda bir selam gedim edip, çapy ýodusyna çykmagy we beýleki ýatda galjy pursatlar Türkmenistan beýtaraplan mekan ýylynyň şöhratly wakalaryny urly.
wadasy erime dolan Akan atly bedewin ilkinji taýynyň dünýä inen bardaky boşluk habar kalplara ýan saldy. Çünki milli bakar bayramynyň bellenýän günlerini bir şatlykly habaryň gelip gowuşmagy ruh welentligiň, mehribanlygyň, ilhamyň, joşunyň, täzelenişiň, makfada ukulnyň nişany bolup tawarlandy. Eýsem şanlyk garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk bayramynyň kimde Aşgabat şäheriniň esatlandyrylmagynyň 140 ýyllyk ýubileyiniň bellenýän ýylyny täze taýjaga ilimde rızkyl, bereket, döwlet bolup geldi. Gahrman arkadamyzyň milli depdi suwlarymyza ýerip, taýçynyň boýnuny mehriban käbesi, oglabat ejäniň nepislik bilen işen alajysyny dakmagy, Akkanyň ilkinji harpyny salgylanyp hemde Aşgabat şäheriniň esatlandyrylmagynyň 140 ýyllyk ýubileyiniň bellenýän ýylyny Merjen şäherimiziň ady bilen utgoşukly täze doglan taýçynyga Aşgabat diýip ad dakylmagy ähli ýürekleri buýsunçdan olurdy. Çünki arkadag Aşgabat, Akan bular özleri utgoşup, täfin bir gudratly owazlar sazlaşygyny döredýär. Goý şeýle kudretlikleriň belent ruhly owazlary madama ýanglanyp dursun. Gadamyň batdy bolsun Aşgabat. Ine bugün bolsa paýtagtymyz ak mermerli Aşgabatyň gün ortasynda Köpetdagyň etegindäki ajaýyp günjek derleşýän Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteki atçylyk toplamynyň ähli çägi ady arwaýaty öwrülen bedewleriň şanyna gurulýan bayramçylyk dawarlaryna beslendi. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyna ähmiýetli hataplanýan şanly senleriň, şatlykly pursatlar, taryhy ähmiýeti bolan wakalar bilen utgoşýanlygynyň aýdyň beýanyna öwrüldi. Yemiş tarih şaylanan yandan bedewlerimiz şanı dünya aylanan yandan bedewlerimiz gamış kulak seyratlı nur çaylan zeynatlı aylalar doganatlı yandan bedewlerimiz toylu kelvin kesine yolluş Türkmen geçire anam bırak gelçire yandan bedewlerimiz Assalamu alaikum. Hormatly Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary,
Halkara Haltekatçılık Asosiasiyasının prezidenti Serdar Qurbanqulievich Berdimuhammedov. Assalamu alaykum. Aziz vatandaşlar, qadrli mehmanlar, hanımlar ve cenaplar. Qahraman arkadamızın, halkımızın milli qımmatlıkları bolan bekeşli bedevlerine hem de alabaylarına çeksiz hormat sarpasının aydın alamatı hükmünü şu yılla yurdumuzda ilkinci edek Türkmen bedevinin milli bayramının hem de Türkmen alabayının bayramının utkoşuklu bellenmegi. Ehli vatandaşlarımızı buytonurya, nesillerin kalbini, milli mirasımızı, medeni qımmatlıklarımıza sevgini kemale getiriye. Serdar Qurbanqulievich Berdimuhammedov. Türkmenistan parakatçılığın ve anançmanın vatanı yılını yurdumuzda giyinden belleneyen Türkmen bedevinin milli bayramı hem de Türkmen alabayının bayramı nasibetli kahraman arkadamızı sizi hem de ehli vatandaşlarımızı tüy sürekten kutlayaz. Kahraman arkadamızın hem de sizin canınızın sağ, ömrünüzün uzak, belent maksatlarınızın hem işi rovaç olmağını tüy sürekten arzu ediyaz. Hurmatly damara gatnaşyjylar. Mehriban arkadamdan parasatly baştonlugyny, garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiz dünýä derejesindäki uly ötüşlere beslenip, bagtyar halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi barha ýokarlanýar. Hurmatly prezidentimizin ýyl ýurt bähbetli alyp barýan döwletli işlerini çäksiz buýtanjyň, egsilmez söýgüýüniň, beden sarpanyň aýdyn alamaty hükmünde Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli yurdumuzun vilayetlerinin hem de Aşgabat şehrinin yaşayıcılarının, harbi ve hukuk koruyucu idaraların işgallerinin, yurdumuzun açınatlarının adından toy soğutlar hükmünde verilen acayip bedevleri kahraman arkadamda getirmek için Serdar Qurbanqulievich Berdimuhammedov açılık toplumunun davaralar meydançasına gelmekdi, sizden çungur hormat bilen haýyş edýäs. Hurmatly Serdar Qurbanqulievich Berdimuhammedov. Bu synayan mele renkli 2019-njy ýylda doglan bedewe Oğuz Kent diýilýär. Bu ajaýyp nurany bedew, gurgun we tuğlu diýen bedewleriň nesindendir. Nesil şejeresi boýunça meşhur gelşikli urna degişli bolan bu bedewi yurdumyzyň Ahal welaýatynyň rahmetkeşleriniň adyndan gahraman arkadamda getirmeňdi sizden haýyş edýäs. Hormatly Serdar Qurbanqulievich, hormatly prezidentimiz hem de sizi yurdumuzda giyinden bellenip besilýän qymmatlyklarymy we büýtanjymyz bolan Türkmen bedewiniň milli bayramy hem de Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli Ahal welaýatynyň Agdyr halkynyň adyndan tüý sürekden gutlaýar. Ahal welaýatynyň Zähmetser halkynyň adyndan şu Oğuz Kent adly ajaýyp ahal teke bedewini hormatly prezidentimize gowşurmaklygyňyzy sizden haýyş edýär. Atarhaty gutly bolsun. Hormatly prezidentimiň jan sag, ömrü uzak tutýan döwletli işleri mundan meýlak arawaşlyklary betlensin. Bayramyňyz gutly bolsun. Buysancımız, bedevler, kuvancımız ağlamay, toy tutulýar şanyna, diyarımız ağlayar, kadim ahal ilinden, büyük Oğuz kendinden, alham alıp roğlanıp, bedev soğut getirdik. Aylawlary bağlasın, yeňişleri kän bolsun, arkada atamynyň şöhraşan kän bolsun, şöhraşan kän bolsun. Balkan welaýatynyň rahmetkeşleriniň adyndan 2019-njy ýylda doglan edep we maýa diýen bedewleriň neslinden bolan Akyar mele renkli deňiz diýen bedew kabul etmeňdi haýyş edýär. Bu ajaýyp bedew meşhur Gyýr Takaryň ugrundandyr. Hormatly Serdar Qurbanqulievich, hormatly prezidentimizi we sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy hem de Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli Balkan welaýatynyň Agdyr halkynyň adyndan deňiz atly ajaýyp ahal teke bedewini hormatly prezidentimize gowşuryp bermeňizi sizden haýyş edýär. Atarkasy gutly bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary betlensin. Bayramyňyz
kutlu olsun. Vatan öňe var ýar bedew deýwatly. Alabay wepasy, at şöhratly. Arka dağımız yılgarıp ata çıkanna. Bedewlerimiz hasawadan hayvatly. Hazar deňizine miňzer qamaty. Bedewlerin yellen ýuruk qanaty. Kabul edeýinde Balkan elinin bu ajaýyp deňiz atly gaýraty. Arka dağlı vatanımda at arkazy kutlu bolsun. Arka dağlı vatanımda döwrümüz şöhratly bolsun. Daşowut welaýatynyň rahmetkeşleriniň adyndan şu qara renkli, qara gyýr bedewi kabul etmeňizi sizden haýyş edýäs. 2019-njy ýylda doglan Gyşyk Sakar we Fergana diýen atlaryň neslinden bolan bajaýyp bedewi gyýr bedew diýilýär. Ol meşhur fakir pelwanyň uğruna degişlidir. Hormatly Serdar Gurbangulyewич, hormatly prezidentimizi, sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli welaýatymyzyň agzybir zähmet-sör ýaşaýjylygyň adyndan tüý sürekden mähirli gutlaýar. Şu bayramçylyk münasibetli Daşowut welaýatynyň ähli ilatynyň adyndan beýişli bedewi ajaýyp ahalteki bedewini hormatly prezidentimize gowuşurmagyňyzy sizden haýyş edýär. At arkasy gutlu bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rywajlyklary beslensin. Bayramyňyz gutlu bolsun. Duysancımız vatanda, millilik bardır kunda, Türkmenin bedewleri, Türkmen alawaýlary, arka dağımız bilen mirasymyz sarpaly, bayram güni, toy güni, howandarlar kaly. Lewat welaýatynyň zähmetkeşleriniň adyndan 2019-njy ýylda doglan mele renkli, köýten nag diýen ajaýyp bedew kabul etmeňizi haýyş edýäs. Syýynlaýan bedewiňiz ahalteke we Hünji diýen atlaryň nesli bolup, meşhur pereňiň uğruna degişlidir. Hormatly Serdar Gurbangulyewич, hormatly prezidentimizi we sizi Lewat welaýatynyň agzybir hem-de zähmet-sör ilatynyň adyndan Türkmen bedewiniň milli bayramy hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüý sürekden gutlaýar. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Lewat welaýatynyň agzybir ýaşaýjylarynyň adyndan Köýtendäg atly şu ajaýyp beýişli bedewi gahrman arka dağymyza sowgat bermegiňizi sizden haýyş edýäris. At arkasy gutlu bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rowajlyklary beslensin. Bayramyňyz gutlu bolsun. Zamanamyz bilen bady bir bedew, köýten dağ bilen ady bir bedew. Milletiň ganaty, göwnüniň gaşy, wepal alawaý dost ýolaşy. Köýten dağdaý gorky bar. Nurany dünýäsi dağdaý erki bar. Gylygy zynety, insan edebi, kabul edin, yelle ýürük bedewi. Häzir bolsa Mary welaýatynyň rahmetkeşleriniň adyndan 2019-njy ýylda doglan Murgap diýen dor bedew kabul etmeňizi sizden haýyş edýär. Bu Nurana bedew Gurt Hatar we Gydylgaş diýen atlaryň nesli bolup, meşhur gelşikliğinin uğruna degişlidir. Hormatly Serdar Gurbangulyewич, hormatly prezidentimizi, sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen, Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýarys. Mar welaýatynyň ähli halkynyň adyndan Murgap atly şu ajaýyp beýişli bedewi hormatly prezidentimize gowşuryp bermegi sizden haýyş edýäris. At arkasy gutlu bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri hemişe rewajlyklary beslensin. Bayramlaryňyz gutlu bolsun. Bugun ganat ýaýar bedewatlarymyz, goşa toýlar toýlaýar. Türkmen elimiz, bedewaty bilen alawaýymyz, milli mirasymyz, hem guwanjymyz, toýly gününe biziň hem dayanjymyz, alaslara ýetýär şan şöhratymyz.
bayramınız kutlu olsun, şanlı olsun, toylu olsun. Bedevlerin yören yolu yaltı olsun, batlı olsun. Aşava şäheriniň rehmetkeşleri tarapyndan sowgat berilýän Ak şäher diýen gyýr bedew kabul etmeňizi sizden haýyş edýär. 2019-njy ýylda doglan bu ajaýyp bedew Ak Pata we Damana diýen atlaryň nesli bolup meşhur Eýeberdi telekäniň uğruna degişdiler. Hormatly Serdar Gurbanulyç, hormatly prezidentimiz we sizi Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany ilip ýylan ýylymyzda Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygyň şany toýlarynyň toýlanýan günlerini paýtagtymyzyň Bagtyar raýonynyň adyndan Türkmen bedewiniň milli bayramy hem Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gyzygyny gutlaýarys. Aşgabat şäheriniň ýaşaýlarynyň adyndan şu Akşäher atly behişli bedewi hormatly prezidentimize gowşurmagyňyzy sizden ol hormat bilen haýyş edýäris. Atarkasy gutly bolsun. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary wesensin. Bayramınız kutlu olsun. Kursavalli ordume, şanlı toyun ýerewi, ahalteki bedewin alawaýyň bayramy bedew fegat getirdi. Mermer aşgabatymyz behişli bedewimizi kabul edäň bugün. Bagtyarlyk bahary, watanym gülgülalik, kutlu olsun toýlaryňyz, atarkys mübarek. Hormatly Serdar Gurbangulyewich Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz bolan Berend format sarpanyň şäksiz hoşarlygyň aýdyň alamaty hökmünde şu ajaýyp bedewi harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan kabul etmeňizi hem de gahrman arkadamda ýetirmeňizi sizden haýyş edýär. 2019-njy ýylda doglan mele renkli bu ajaýyp bedewi beýik dağ diýilýär. Bu nurana bedew bereket we aýna diýen atlaryň neslindendir. Ol meşhur gyýr sakaryň uğruna degişdiler. Hormatly Serdar Gurbanulyewich, Türkmen bedewiniň milli bayramy hem de Türkmen alawaýynyň bayramy nasibetli. Hormatly Belent Çerkezdaşy hem de sizi ýurdumyzyň harwy hukuk goraýjylaryň ähli şahsyň adyndan tüýsürekden gutlaýar. Şu ajaýyp toý gününi ýurdumyzyň harwy hukuk goraýjylaryň adyndan beýik dağ atly ahalteki bedewini kabul etmeňizi hem de hormatly Belent Çerkezdaşyny goşup bermeňizi sizden haýyş edýär. Atarkasy kutlu bolsun. Hormatly Belent Çerkezdaşy sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Bütün adyna rahmet alyp barýan beýik işleri elmidam arwaşlyk bersensin. Bayram kutlu bolsun. Şuňur hormatlanýan Serdar Gurbangulyewich Berdimuhammedow. Äger bolsa, ýurdumyzyň atşynaslarynyň adyndan ajaýyp ahalteki bedewini kabul etmeňizi haýyş edýär. 2018-nji ýylda doglan mele renkli bu bedewi Han Kerwen diýilýär. Fiýnaýan ba ajaýyp bedewimiz Han Begler we Okgy diýen atlaryň nesli bolup, Kaplan diýen meşhur bedewiň uğruna degişdiler. Toy bayramlaryň bedegine urjak bu bedewiň alny bayrakly bolup, yeňişler elmidama ýar bolsun, at arkasy kutlu bolsun. Assalamu alaikum Serdar Gurbanulyewich. Türkmen bedewiniň milli bayramy hem de Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli arkada prezidentimizi sizi ähli atşynaslaryň adyndan tüýsüregden gutlaýar. Ine şu toy tawarar günlerimizde ähli atşynaslaryň adyndan Han Kerwen diýen nurana ahalteki bedewini arkada prezidentimize toýly wagtlar bilen gowşup bermeňi sizden haýyş edýär. Atarkasy kutlu bolsun. Arkada prezidentimiz jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýygy ýurt täkbitli işleri rowaşlyklara wetlensin. Hormatly adamlar, şuň Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli hormatly prezidentimize, behişli bedewleri,
sowgat berdiňiz. Bu ajaýyp bedewleri hormatly prezidentimize gowşuran sowgatlaryňyz üçin köp sag bolun. Bayramyňyz gutly bolsun. Hormatly prezidentimiziň nesihat berişi ýaly menem asylly däwe ýerip atsynaslaryň gowşuran Han Kerwen atly bedewe käbenimiziň öğrenişi alajasyny ýadyr. Boyunna da haýyn hemde Han Kerweniň atlanyp aýagyny ýazaýyn. Ýene däwrgelek bayramyňyz gutly bolsun. Yolun ak bolsun.
Gaderly watandaşlar, hormatly mihmanlar. Häzir bolsa sizi Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli bäteşikler geçirmek hakyna kararyna laýyklykdy bekişli bedewlerimiziň arasynda her ýylla geçirmek däbi urlan. Ýylyň iň owadan ahalteke bedew diýen şöhratly ada dalaşgär atlaryň halkara gözellik bäteşiginiň jemleji tapgyryna tomoş etmäge çağırýar. Halkara gözellik bäteşigi 3 tapgyrda geçirilip, şuňky jemleji tapgyrda destapky tapgyrlarda ýeňji bolan Naýbaşy beýerli ýeriniň owadan nurana bedewleriň ajaýyp geçmine we täsin hereketlerine fin edip bilersiňiz. Gözellik meýdançasyndaky fiilnaýan bu dor atyňyza 2015-nji ýylda doglan Aýgytly diýilýär. Bu ajaýyp bedew Arı we Altynbaş diýen atlaryň nesli bolup, meşhur skakyň uğrunakı atlaryň iň naýbaşlarynyň biri hataplanýar. Mehriban adamlar, erid watandaşlar, bu fiilnaýan atyňda bolsa 2015-nji ýylda doglan mele renkli gederli diýilýär. Bu nurana bedew gerden we sonor diýen atlaryň neslinden bolup, döwrüniň görnükli bedewleriniň biri bolan Gyýr Sakaryň uğruna degişlidir. Bu fiilnaýan Kara atyňda 2013-nji ýylda doglan Kerwenbaşy diýilýär. Ajaýyp bedew, kardinal we Gulaltyn diýen bedewleriň nesli bolup, meşhur Gaplanyň uğrunaky görnükli atlaryň biridir. Mehriban adamlar, erid watandaşlar, gözellik meýdançamyza getirilen 2011-nji ýylda doglan dor bedewi Meledepel diýilýär. Ol Göreş we Margiana diýen bedewleriň nesli bolup, meşhur gelşikliň uğruna degişlidir. Şu fiilnaýan dor atyňyza ahal diýilýär. 2016-njy ýylda doglan bu bedew Akpata we Saryag diýen atlaryň nesli bolup, meşhur Eýeberdi telekäň uğrunaky atlaryň iň naýbaşylarynyň biri hataplanýar. Gözellik meýdançasyna ýene-de bir ajaýyp bedewleriň biri bolan mele renkli 2016-njy ýylda doglan Gencim diýen at getirilýär. Bu bedew gurgun we meňli diýen bedewleriň neslinden bolup, gelşikliň uğrundandyr. Mehriban adamlar, gözellik meýdançamda gelen bu ajaýyp nurana bedewi bolsa Meleguş diýilýär. 2018-nji ýylda doglan Xan Pata we Aýbölek diýen bedewleriň neslinden bolan Akyal mele renkli Meleguş meşhur gelşikliň uğruna degişlidir. Ajaýyp mele ata bolsa watançy diýilýär. 2017-nji ýylda doglan bu nurany bedew Akkuş we Gowhergaş diýen atlaryň neslinden bolup, döwrüniň görnükli atlarynyň biri bolan Skakyň uğruna degişlidir. Gözellik meýdançamyza getirilen bu gyýrata şahy diýilýär. 2018-nji ýylda doglan bu bedew Peýkam we Perwana diýen atlaryň neslindendir. Bu nurany bedew Arap diýen meşhur bedewiň uğruna degişlidir. Gözellik meýdançasyna häzir görýän Gara renkli 2017-nji ýylda doglan
ajaýyp bedewe Daş köprü diýilýär. Ol parakatly we gülläne diýen bedewleriň neslinden bolup, meşhur Arabyň uğrundandyr. Yar bugün halkım bedewim. Hormatly dabara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Naýbaşy ahalteke bedewleriniň bähdeşiginiň şertine laýyklykda bu nurana bedewlerimiz ikinji gedek öz bedeg şaýtepleri bilen toýly basyna sergi meýdançamda gelerler. Häzir sergi meýdançatyna ajaýyp şaýteplere beslenip gelen Aýgytly diýen owodan atasyna ýarsaňyz. Nepislik bilen eýinçeden ýasalan şaýtepler nurana bedewiň tebigy syn sapatyny hasam göderleşdirýär, hasam artdyrýar. Häzir bolsa mehriban watandaşlar, sergi meýdançamda ajaýyp gederli diýen at gelýär. Ýynnamlykda, owadanlykda deňi taýyp bolmadyk ahal tekatlary halkymyzyň genji baýlygydyr. Köňül boýsançydyr. Türkmen ahal teke bedewleri özüniň bedemen görnüşine diýsen saýhallylygy, gylyk häsiýetliligi we düşbüligi bilen görenleri hayran galdyrýar. Sergi meýdançamyzdaky ajaýyp owadan bedewe kerwen başy diýilýär. Owadan şaýtepler beslenen bedew ba ajaýyp bedew atyň göderligi, edaly ýöreşi, bayramçylyk dabarasyna aýratyn öwüşün berýär. Hormatly tomaşaçylar, göderlik meýdançatyna ajaýyp meledeper diýen nurana bedew syny ýartynyr. Bu bedewe ajaýyp bedewde kılan şaýtepler on göderligine göderlik, görküne aýratyn gör goşýar. Ine orta siz ahalliyen ajaýyp bedewe syny diýärsiňiz. Öz synyşyňyz ýaly. Bir-biriniň owadan bedewleriň her haýsy aklyny hayran edýän janly sungat eserne çalym edýär. Elbetde şuňky synyýan bekeşdi bedewleriňiň her haýsysy öz başyna tarypnama düzülmeli ajaýyp bir eserdir. Mehriban adamlar, hormatly tomaşaçylar, häzir bolsa meýdançamyzda genjim diýen ajaýyp bedew syny ýartyňyz. Tomaşaly toýlaryň bedegi, gyýdgylykly, oz ýörüşde bedewlerimiziň owadanlygyny, doýgurlygyny, ýynnamlygyny, wepadarlygyny pederlerimiziň pek, halal hemde ahlasly dehmetleri bardyr. Mehriban adamlar, edil vatandaşlar, sizin öňüňizde Meleguş diýen ajaýyp bedew,
Bedewun asli Türkmen toprağının açınasıq sunuğatı'nın şöhratı tarihine adı altın harpları bilen giren meşhur Gelşikliden gaydiyanlar. Häzir bolsa gözellik meydançamızda Vatançı diyen acayip bedew fiiline ýarsyňyz. Şöhrat berip bagtyarlyk döwrüne, nurana ýollary ýalkyp bedewim, ganat berip ulus ýylyň köňlüne, begenjim, buýsonjym, bagtym bedewim. Bu fiiline ýan bedewinde bolsa şahy diýilýär. Atağınan yerde madam toy bolar. At şapılsa şowhun bolar, aýlawlar. Şun bedewler yarışlarda taýlanar. Tylladan eýeriň tagtyň bedewim. Merhaban adamlar, eriz vatandaşlar. Bu görýän bedewimiz öz täsin bedeg bilen tapawutlanýan Daş köprü diýen ajaýyp akalteke bedewdir. Hormatly prezidentimiziň gadymy we şöhraty türkmen halkynyň nepis halysy, altyn kümüş şaý sepleri ýaly milli baýlyklarynyň biri de onuň gamışgylyk bedew atydyr diýip buýsonç bilen belleşi ýaly. Akalteke bedewleri türkmen halkynyň milli buýsonjudyr we uzak ýyllaryň dowamyny ösdürip terbiýelep kemale getiren maddi gymmatlyklarynyň naýbaşatydyr. Dünya medeniyetinin ösüşüne sallamly goşun halkymyzyň dördün milli gymmatlygy hasaplanýan akalteke bedewleriniň şanyna uralýan bayramçylyk dawarlary belent ruhy besinin aýdym saalary bilen utgoşdy. Ýurdumyzyň medeniyet ösüň udusatlary, meşhur bagşylar, belli estradaçylar öýleriniň joşguly çykyşlary bilen ady rowaty urulan akalteke bedewlerini, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni we arkadan prezidentimiziň ýolbaşçylygyny amala aşyrylýan nysgolyk beýik işler wasp etdiler. Hormat prezidentimiziň başda durmagyny ösüşiň rowaşlygyň ýoly bilen önemli öňe barýan ediz watanymyzda bolan buýsonç we bagtyarlyk duýgularyny beýan etdiler. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzir ýylyň iň owadan akalteke bedewatly halkara gözellik beýatlaşygynyň hemde akalteke atlarynyň gözelligini şekillendiriş we amaly haşam sunugatynyň eserlerini, neşir önümlerini, fotosuratlarda, tele ýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça suratkeşleriň, heýkeltaraşlaryň, halçylaryň, dergärleriň, fotosuratçylaryň, neşiriyat işgärleriniň, dizaynerlaryň, teleoperatorlaryň arasynda elan edilen dürejçilik beýatlaşygynyň ýeňijilerini syýlamak dabarasy başlanýar. Geçirilen beýatlaşyklaryň ýeňijilerini elan etmek hemde olary Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndan sowatlar gowşurmak üçin Eminler toparynyň başlygy Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň şekillendiriş sunugaty fakultetining heýkeltaraşlyk kafedrasynyň mugallimi, Türkmenistanyň halk suratkeşi Sarat Babaýewa hormat bilen söz berilýär. Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Hormatly Serdar Gurbanulyewicz. Pursatdan peýdalanyp Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli gahryman arkadagymyzy sizi hemde ähli halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýarys. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwlet işleriniň hemişe arwaç bolmagyny arzu edýär. Häzir bolsa Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilen beýatlaşygyň ýeňjilerini elan etmäge ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Türkmenistanyň bedewini şekile çitilen iň nepis haly Behişti bedew atly eser üçin
Aşgabat Seperhalçylyk kärhanasynyň önümçülük we hil boýunça hünärmeni Gültäç Aşyrowyna Oradowa Tolkun telewizory we şahatname bilen teýlanýar. Salam aleyk hormatlanýan Serdar Gurbangulyewич, hormatly prezidentimiz, sizi Türkmeniň milli bedew bayramy hemde Türkmeni alawaýynyň bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Meniň şuň iň şatlykly günlerimiň biri boldy. Meniň behişdiň bedewatly surwatymy halimi şaher paý bilen hiýlagladyňyz. Şoňa köp hagwartyny aýtasym gelýär. Mehriban arkadaşym, şu pursatdan peýdalanyp janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolup tutumly işleriňiziň rowatçy bolmagyny ýardym edýärin. Türkmen bedewiniň naýbas şaýsepi, bedewli waslary, Garlybaş at şaýsep toplumy atly eser üçin Aşgabat şäheriniň ýöriýteleşdirilen 40-njy mektebiň Turat we Çyzyw muallimi Enaway Ağa Durdiýewna Anna Berdiýewa Tolkun telewizor we şahatname bilen teýlanýar. Salam aleyk, hormatly Serdar Gurbangulyewich, hormatly prezidentimizi hem-de sizi Türkmeniň milli bedew bayramy bolan Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Meniň Garlywa jatly işime şat serpaýyn bereniňiz üçin köp sag bolun. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri rewaj alsyn. Türkmen bedewiniň iň gowy surat eseri Türkmen toýy atly nakkaş eter üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasynyň şekilleniş sunuwaty fakultetiniň nakkaşlyk kafedrasynyň 5-nji ýyl talibi şagirdi Bayram Muhammedowich Oradliýew Tolkun telewizor we şahatname bilen teýlanýar. Salamu aleykum, hormatly Serdar Gurbangulyewich, hormatly prezidentimiz hem-de sizi yetip gelen Türkmen bedewiniň milli bayramy hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Hormatly arkadaşymyzyň yglan eden Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilen bäsleşikde men hem Türkmen toýy atly eserim bilen çykyş edip hormatly arkadaşymyzyň şat serpaýyna münasip boldum. Goý gahrman arkadaşymyzyň jany sag, başy dik il ýurt bähwetli tutumly işleri rowaj alsyn. Köp sag bolun. Türkmenistan bedewiniň iň owy heykeli Türkmenistan paragatçylygyň we ananysmagyň watany atly heykel eser üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasynyň şekilleniş sunuwaty fakultetiniň heykeltaraşlyk kafedrasynyň muallimi Maktat Murat Aşyrgeldiýew Hojaýynow Tolkun telewizory we şahatname bilen teýlanýar. Assalamu aleykum, hormatly Serdar Gurbangulyewich. Assalamu aleykum, hormatly adamlar. Hormatly prezidentimizi we sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Meniň Türkmenistan paragatçylygyň we ananysmagyň watany atly heykel eserime yapan şat serpaý üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ýaşy uzak, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Sag bolun.
Türkmen bedewinin kesbi yerleştirilen en owy nesir önemi Türkmenin usorganatı atlı foto işleri üçün Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň foto habarçysy Meret Durdy Sapargildiýew Urodiýew Tolkun telewizori we şahadatnama bilen tylanýar. Assalamu alaikum, hormatly Serdar Gurbanulyewich. Men hormatly prezidentimizi we sizi şu Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen hemde şu ilkinji ýoly bellenilýän Türkmen alawaýlarynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan hormatly prezidentimiň men şu bayramçylyk münasibetli ýerine ýetiren döreçilik işime ýokary baha beren üçin hem şaher paý üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Goý hormatly arkadaşymyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç bolsun. Sag bolun. Türkmen bedewiniň gözelligini asyp görkezýän en owy telewizion görnüşler Türkmen bedewi atly video şekil üçin Türkmenistanyň telewizniýa, radio gepleşikler we kinematografiya baradaky döwlet komitetiniň Altyn asyr Türkmenistan teleradio ýaýlymynyň teleoperatory Begli Gurban Muradowyç Ramazanow Tolkun telewizor we şahadatnama bilen tylanýar. Assalamu alaikum hormatly Serdar Gurbanulyewich. Hormatly prezidentimiz we sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýyň bayramy bilen tüýsüremden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiz şu meniň eden kişijek rahmetimi uly baha berip öz şahsy paýyny ýapdy. Şahsy paýy üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun. Enne bolsa şuunky ahylteke bedewleriniň arasynda ýylyň en owadan ahylteke bedewi adyny alma uğruna geçirilen halkara gödörlük bätleşiginiň ýeňjisini eglan edýäryn. Ýylyň en owadan ahylteke bedewi adyny alma uğruna geçirilen halkara gödörlük bätleşiginiň ýeňjisi diýen hormatly ada aýbytly diýen bedew münasip boldy. Ýylyň en owadan ahylteke bedewi atly halkara gödörlük bätleşiginiň ýeňjisi Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragy bolan Ýeňil Aftabuluň açary göçme kubogy we diploma uçurulýar. Assalamu alaikum hormatly Serdar Gurbanulyewich. Hormatly prezidentimizi we sizi ýetip gelen milli bedew bayramynyň tüýsüregden gutlaýan hormatly arkadaşym maňa şuň ul şahser paýyny aýgatlatymda ýapdy. Hormatly arkadaş prezidentimiň jany sag bolsun. Ýyl ýurt rahmetli alyp barýan işlerin medam rawaç bolsun.
Yayla görke gelir atlar çapanla, şöhratlanır bedev batlı vatanla, o vadatı yayrap elem jahanla, köngüllere kuvat veren bedevun. At esvabı ziyadadır zerdenne, iyesine alkışı var her demde, aylovları bağlap, yollar geçenne, mendillere murat veren bedevun. Paytaxtymyzdaki halkara ahalteka atçylyk asosiasiýasynyň hemme türkmen alawaýtlarynyň merkezine geçirilen halkara maslahat türkmen bedewiniň milli bayramyna hemme türkmen alawaýynyň bayramyna bagşlandy. Olu türkmen alawaýtlarynyň ýetişdirilmegi, taryhy, medeniýeti we sunugy diýilip atlanyrly. Türkmen alawaýtlarynyň ýetişdirilmegi, taryhy, medeniýeti we sunugy taýtly halkara maslahatyna Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň halipa muallimleri we talip ýaşlary işen gatnaşdylar. Maslahatda yurdumyzda etçinatlygy ösürmekde döwlet siýasaty, arkada prezidentimizden Türkmen alawaý kitaby, milli etçinatlygymyzy öwrenmekde we wagt etmekde ýol görkezji şamçyra, terhetçi alawaýtlaryny terbiýelemegiň milli tejribeleri, yurdumyzda kinologiýany ösürmegiň möhüm gözipeleri, Türkmen ýaýlasynda çopun itlerini iýdetmegiň we terbiýelemegiň tejribeleri, Türkmen alawaýynyň tebi gaýratinligi we sapganlygyny gorap saklamagyň ähmiýeti ýaly orlar boýunça çykyşlar dinlenildi. Şeýlik hem maslahatda çykyş edenler gahryman arkadagymyzyň Türkmen halkynyň wepaly dostluk hasaplayan öz duýgurlugy we gaýdygysızlygy bilen hemmeni haýran eden
türkmen araba etlerini için öğrenmeklige, olan ayratinliklaryny, insan kimin sezgirligini, çydamlygyny dünýä ýaýmakda beýmeçür işleri durmuşa geçirgenligini buýsun çilen beýan etdiler. Maslahatda gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýa-da zähmet çekmäge, döwre we bilim almaga döredip beren ähli mümkinçilikleri üçin hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Şu günleri yurdumdan ähli kunjoklarına hemen paýtatymyzda Türkmen bedewiniň milli bayramy, hemem Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli gurulýan şäherler uly dawralara, taryhy ähmiýetli wakalar wesenýär. Mart şäherine geçirilen bayramçylyk açapşyklaryna, hemem Türkmenistan prezidentiniň ahal-teke açylyk toplumuna geçirilen ýylyň iň owadan ahal-teke bedewatly halkara bäýatlaşygynyň baş bayragyna münasip bolanlar öz toý şatlygyny maşgala agdary bilen paýlaşdylar. Şafer payına münasip bolan illeşlemedi, hemem olan maşgala agdarary. Atşynasyň bagtyar durmuş üçin döredilýän ähli şertler üçin hormatly prezident bu tükünükli alkyş sözlerini beýan etdiler. Marwilayet açylyk sport toplumyna Türkmen bedewiniň milli bayramy, Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli geçirilen bayramçylyk atşapşygynyň ýeňjeti, baş bayraga münasip bolan, arkada prezidentimiň adynan sowgat berilen awtulagy uly şatlyk, buýsunç duýgulary bilen erkedip, maşgala ojagyna tarap uğraldy. Türkmenistanyň halk atşynasy Ahal vilayetiniň ýaşaýjysy Suğanurdy Kuljanow, Halipa çapyk tuwarlaryň arasyna geçirilen bäýatleşikde hormatly prezidentimiň adynan goýulan baş bayraga ýeňil awtulagy münasip boldy. Muňa onuň begenjiniň, buýsunçynyň çägi ýok. Mälim bolşýaly Kuljanow Ahal vilayetiniň Göktepe etrawynyň Kärdek geňeşliginiň çägine gerleşýän Ava Anayfadynak owadan ählamatlyklary özüne jemlegen üý almak bagty meseleden atşynasyň biri. Olmara döwlet atkanasynyň kadrlygyň doraty bilen bellenen 1000 metr aralygy ilkinji bolup geçmegi başardy. Atçylyk sport toplumlarynyň durkuny täzelep, at çapmagy we çapu atlaryny ýokary derejede ýarşy taýýarlamagy ähli şertleri döredip berýän gahrman arkadagymyda iýleşmek üçin ýüreginden alkyş aýdyp, gahrman prezidentimiň janynyň sagy, ömrüniň uzak alyp barýan el ýurt umumy adamda bähwetli, tutumly işleriniň ruwaçlyklary beklenmegini arzu etdi. Ol geljekde de atçylyk sungatyny ösürmekde, ihlasyny gaýgyrman zähmet çekjekdigine inanyrdy. Arkada prezidentimiň taýsy tagallaty bilen berkarar edilen, bagtyar durmuşyň hödýerini görüp ýaşaýan bu maşgala, agdabirlikde toý saçanyň başyna, soňky ýyllarda ýurdumyzda atşynasyň, seýisleň, çapyk suwarlaň, netijeli iş alyp barmaklary üçin ähli zerur şertleň döredilýänini buýsunçylen bellediler. Halipa Atşynas, şeýle ajaýyp öýüniň bosogasyna duran şaher paýyna, öz guwunjyny, buýsunçyny maşgala agdarlar bilen paýlaşyp, bagtyar maşgala döredilýän ähli mümkinçilik, tutuş halkymyzyň bolşýaly, Atşynasyň bagtyar durmuş uruny öpçün edilýän oňyn şertler üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden alkyş sözlerini beýan etdiler. Ýa-ni gepleşigimiň başyna tanış bolşuňyz ýaly, Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumyna ýylyň iň owadan ahal-teke bedew halkara bäýatleşiginiň jemleýici tapgyry, şeýle hem ahal-teke bedewleriniň çeper beýany boýunça dörejilik işgärleriniň arasyna geçirilen bäýatleşigiň ýeňçilerini syýlamak dawarasy boldy. Ýylyň iň owadan ahal-teke bedewatly halkara bäýatleşigine Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumyna degişli aýgytly atly bedew münasip boldy. Ony bu bäýatleşige Atşynas Çarmyrat Ballaýew seýislep taýýarlady. Bäýatleşigiň jemleri boýunça Ballaýew arkada prezidentimiň baş bayragy, Lexus awtolarynyň açary, göçme kubok hemde diplom gowşuruldy. Çarmyrat Ballaýew hem Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan sowgat berilen awtolagy uly şatlyk, buýsunç duýgulary bilen erkedip, maşgala ojagyna tarap uğrady. Mälim bolşýaly Ballaýew özüniň çeken köp ýyllyk zähmeti, ahal-teke bedewleriniň dünýä ýüzündäki awraýynyň berende galmany goşan münasip goşandy üçin Ahal vilayetiniň Göktepe etrawynyň Kärdek geňeşliginiň çägine gerleşýän Ava Anayfadynak owadan ähli amatlyklary özüne jemleýän üý almak bagty niýetler eden Atşynasdyr. Arkada prezidentimiň tagallaty bilen berkarar edilen bagtyar durmuşyň hödýerini görüp ýaşaýan maşgalalar agdabirlikde toý saçanyň başyna berkar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Türkmen bedewiniň awraýynyň arşa alýanlygyny, gahrman arkadagymyň taýsy tagallaty bilen milli gymmatlyklaryna ören uly sarpa goýulýanyny bellediler. Bagtyar maşgalalar döredilen mümkinçilikler, tutuş halkymyzyň bolşýaly Atşynasyň bagtyar durmuş uruny öpçün edilýän oňyn şertler üçin arkada prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar.
ýokary döwlet sylagylaryna münasip bolan atşynat, mundan beýlegen bu urun ösdürilmegi, milli atşynatlyk ýörelgeleriniň döwrewap derejede kämilleşdirilmegi, olan geljek nesillere getirilmegi urunna ähli ihlasyny, ukyp başarnygyny gaýgyrman zähmet çekjekdigini anandyrdy. Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna ilkinji gedek Türkmen bedewiniň milli bayramynyň hem Türkmen alawaýynyň bayramynyň bilelikde bellenýän günlerinde Daşow şäheriniň ýaşaýjylary ajaýyp toý sowgatlaryny kabul etdiler. Şäherde 4 gatly 30 köýli ýaşaýyş şaýlarynyň ikisiniň, şeýle 4 gatly 16 köýli ýaşaýyş şaýlarynyň ikisiniň ulanylmagy berilmegi başlanan dawralar ýokary ruh bilen täwessende. Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watan ýylynyň nurany günlerinde ýurdumyzda Türkmen bedewiniň milli bayramynyň hem Türkmen alawaýynyň bayramynyň bilelikde giňden bellenýän günlerinde Daşow şäherine täze ýaşaýyş şaýlarynyň ulanylmagy berilmegi bayramçylyk şäherleriniň ruhy bilen täwessini hasam artyrdy. Şäheriň Daşow köçetiniň urny ähli amatlykları gözeňde tutulan 4 gatly 30 köýli ýaşaýyş şaýlarynyň ikisiniň, şeýle 4 gatly 16 köýli ýaşaýyş şaýlarynyň ikisi dawarly ýa-da ulanylmagy berildi. Bu ýerde aýratyn tapawulyp zähmet çeken guruluşçylary hormat prezidentiň adyndan sowgatlar, öýelerini bolsa jaýlan açarlary dawarly ýa-da oşurly. Täze ýaşaýyş şaýy otolarynyň giňligi ähli amatlyklaryny gözeňde tutulanlygy ýaşaýjylar üçin zerur bolan ähli şertleň dördülerini bilen tapawlanýar. Häzirki zaman tarapyna laýyk gelýän täze çylçylyklar esasyna tasamadaşlaryň jaýlan bedegi işlerine döwrewap serişler ulanyldy. Olarda zerur enjamlar we ömçedilen aşhany, eýwan hemem ähli amatlyklary özüne jemleýän giň otolar bar. Otolarda ýerleşdirilen häzirki zaman görnüşine gurulanan ýokary hili mebelleri ýurdumyzyň öňürjüler tarapyndan taýýarlany. Şuňky dawarlar Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watan ýylynyň berentliklerine tarap ýokary ruh bilenlik, zähmet ýeňişleri bilen barýan Daşowlyň göwünlerini joşurdy. Olar bagtýarlyk döwrüne hemişelik peşkeş beren hemem ýurdumyzda ösüşlüğüň täze berentliklerine tarap anamly alyp barýan mehriban arkadamda tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şunları ýurdumyň ähli günjeklerini Türkmen bedewiniň milli bayramy hem Türkmen alawaýynyň bayramy giň ýerimde belen geçilýär. Bayramçylyk münasibetli ýurdumyň medeniýet sunugat dürüjligi işgärleriniň, alymlaryň, orta hemem ýokary okuw mekdepleriniň mugallimlarynyň, şeýle bagtyar talip ýaşaýan gatnaşmakda dal bedewleri halkymyzyň baýlygy bu ýysanjymyz Türkmen alawaýlary atly paýtagtymyzyň gözel ýerlerini, şeýle awtobusly syýahatçylyk hemem dürüjlük gedelenji guruldy. Dürüjlük işgärleriniň topary ertäherlerini Aşgabatda ösürmegiň 16-njy taparynyň desgalarynyň düzmünde Magtumly şaýyrynyň esas çatraklarynyň biriniň baş bedewine urulan Türkmen alawaýy atly heykeline gedelenjetdiler. Bu ajaýyp heykel halkymyzyň taryhyny hemem durmuşyny alawaýyň eýleýän urny aýratyn mertebe çaýmak bilen gaýdusy hemem meherli ýüregi bolan alawaýlara hormat sarpany hasam beýgeldi. Öz bolşy dürüjlük bayramyna uğurlanan dürüjlük edilenjiň dowamyna şäherler Türkmen alawaýyna başlap döredin şeýerlerini okudylar. Başy sadanlara belent perde galyp şirni wada aýdymlaryny aýtdylar. Soňra dürüjlük edilenjiň atnaşýan medeniýet sunugat dürüjlük işgärleriniň topornyň awtobusy gadymy ýene toprağyny gahrmanlar hydabynyň taýýarlaty bilen gurulan Türkmen alawaýytlary hojuluk jemgyýetine sary rowan boldy. Bu toplumda dürüjlük işgärleri saýlama tohumdan bolan Türkmen alawaýyny ýetmegiň, milli usul täýärlere laýykda terbiýelemegiň milli tejribeler bilen tanışdylar. Sagdynlygyň, gaýdusylygyň, göpalagyň, güýç kuwatlygyň, edermeligiň nyşany bolan alawaýytlaryny ýakynan synadylar. Milli liderimiň Türkmen alawaýy kitabyna juda jaýda belleşýäri, alawaýy biziň milli baýlygymyzyny, alawaýy biziň watanymyzyň bu ýysanjydygyny sözüň dogry manysynda ýene-de bir ýola magat göz getirdiler. Ma'lum bolşýar alawaýlar Türkmeniň diňe kömekçileri hemem ygtybarly goruşlar bolmak bilen şäklenen, eýsem müňgillikleň dowamynda halkymyzyň göpaly dostlar bolup geldi. Şeýle hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli adyry waýty urlany Porotly bedewiniň halkara ahaltekaçylyk sport toplumagyna barýan ýoluň urny bina edilen atly ýygdyň. Şeýle hem Ýanardağ bedewiniň heykelleriniň ýanyna dürüjlük duşgary uruldy. Hormat prezident bilen taýyfy taýýarlary netijesinde bina edilen Porotly Ýanardağ bedewleriniň heykelleriniň, şeýle hem atly ýygdyň heykeliniň ýanyna ukulany goşgularda ýerine ýitirilen aýdym saatlarda halkymyzyň bagtyarlygy, ýurdumyzyň abadançylygy, bekiýişli bedewlerime de giňden wagt bedildi. Erteher bilen başlanan dürüjlük duşugy ahalteka atlarynyň heykelleriniň ýanyna şatlyk şowhun bilen dowam etdi. Ýaz pasynyň ajaýyp günne geçirileni biçäri dürüjlük işgärleriniň eserlerini Türkmen bedewleriniň berent wasbynyň ýetirilýänini aýdyň görkezdi.
Gedelenje gatnaşýan dürüjlük işgärläriniň topory Bagtyar halkymyzy Bagtyň goýnuny, eşretiň gujugyny ýaşadýan şerekeme Halipa şähert mekdebiniň baý tejribelerini hasym ösürmekde. Ýedirli golluk himayetler berýän gahrman hemem Mehriban arkadamyda bu ýytonçly alkyşlaryny aýtdylar. Halipa hemem ýaş şahyr ýazgylary täze döwreden şygyrlar bilen Mehriban halkymyzy türkmen bedewiniň milli bayramy hemem türkmen alawaýynyň bayramy bilen gyzygyny utladylar. Soňra Türkmenistanyň beýik sapar Murat Türkmenbaşady naky şekillendirişden otumuzayında Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň syýasat geňeşiniň, hememi edebiýat we sungat gazetynyň redaksiýasynyň birlikde geçiren dal bedewleri halkymyzyň baýlygy bu ýyson jumada türkmen alabaýlary atly dürüjlük beýatçyny jemlemekde barata uruldy. Türkmen bedewleriniň hemem türkmen alabaýlarynyň çeper keşfini goşgularda, poemalarda, makalalarda, hikaýelerde wasp etmek boýunça geçirilen beýatçyň ýeňjilerini hormat hatlary hemem ýadygarlyk sowatlary dabraly ýa-da oşurly. Bu ýerde çykyş edenler berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ýurdumyzda atçylyk pudugyny, atçylyk sanatyny ösürmek uruna amalaşyrlayan işleň türkmen bedewleriniň şan şöhratyny dünýä doldurýanyny, beýikişli bedewlerimiziň dünýädäki şan şöhratyny hasam belende oturmak, naýbaşy bedewleriniň baş sanyny artdyrmak, milli atçylyk sportynyň gadymy däplerini üstünlükli dowam etmek uruna giň moçurly işleň alınıp barylýanyny uly bu ýyson şen belediler. Paytagtymyzda türkmen bedewiniň milli bayram hemde türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli beýikişli bedewlerimizin hormatyny dikeldilen ýadygarlygyň ýerine ýaýwanlandyrylan dabara goşa senen toý şowguny belende götürdi. Bu ýerde ýurdumyzyň medeniýet we sunat satlar tarapyndan taýýarlanan bayramçylyk çykyşlaryna uly orun berildi. Milletimiziň milli gymmatlyklary bolan ahalteki bedewlerimiziň we türkmen alawaýynyň wasby sunat çykyşlarynyň özüni dözdi. Gahrman arkadamyzyň türkmeniň beýikişli bedewleriniň alawaýlarynyň tohumçylygy işiniň kämilleşdirilmegi, sanynyň köpeldilmegi, ýurdumyzda atşynatlygyň we içinatlygyň ýokary huner derejesindäki döwrewap düzüminiň döredilmegi uruna edýän taýsy tagallalary bayramçylyk çykyşlaryna öz wasbyny tapdy. Ahalteki bedew we türkmen alawaýy halkymyzyň milli gymmatlyklary, şeýle bolansaň arkadagly döwrümizde bu gymmatlyklary aýratyn ähmiýet berilýär hemde olaň şanyny toý tutulýar. Üsümüzdäki ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde türkmen alawaýynyň bayramynyň türkmen bedewiniň milli bayramy bilen goşulanyp elkinji ýedek bellenilmegi, ählimizde begenlerge milli gymmatlyklarymy uly sarpa goýan gahrman arkadagymyza bolan bu ýysançymyzy artdyrýar diýip dabara gatnaşyjylar bellediler. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli baýlygymyz bolan beýikişli bedewlerimiziň alawaýlarymyzyň şan şöhratyny hasa dabaralandyrmakda taýsy tagalla edýäni üçin hormatly prezidentimize bu ýere ýygnananlar alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyň munaýatdan we paýtagyň aşabatda 23 aprel saat 20-den 24 aprel saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyny ötkap ýamgyr günortagyň ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 9-14 gradus gündüzine 23-28 gradus. Kenary etraplaryna 18-23 gradus maýl bolar. Ahal ulaýatyny ötkap ýamgyr günortagyň ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 12-17 gradus gündüzine 24-29 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkap ýamgyr Demirgazyk gulmataryň teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 11-16 gradus gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkap ýamgyr Demirgazyk gulmataryň teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 10-15 gradus gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Daşow welaýatyny ütkap ýamgyr Demirgazyk gulmataryň teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 11-16 gradus gündüzine 22-27 gradus maýl bolar.
Paytaht Aşgabatda ütkap yağmurtuqal günorta ordan teleskonda 9-11 metre yetiyen şemal utur. Hava gecetine 15-17 gradus gündüzüne 25-27 gradus mayıl bulur. Yurdumda boyunca aprel ayının 24-üne magnit hadisesinin qoğuşuq təsirli bolmağı aşılıyor. Edi vatandaşlarım, häzirki wagtda hawanın düzümünde tozan bölejikleriniň möçferiniň qadydan 6 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz pasanda hawanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasly göräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşerim. Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýär. Berkarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli bagatlarda ösşüreýär. Ähli ösşüň ödünine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, izleýär.